Sözümüz Rewşen. Günün şöklesimi dam yılat dursun ikisini bilece. Spasibo большое. Balıklı durmuş. Allah can çınar boylu gıydınız, derek boylu oğlanlarınız bolsun. Toy tomaşa aydym sadyň içinde bilýäňizmi iň gowzat näme? Süýji, arzuw sözlemek. Bu owadan aydymlar ýerine ýetirjek zehini sadanlarlar topary bilen siziňem, biziňem söýgüli aydymçymyz mahmal sesli Rewşan Amadov. Moda giyinmek Neme alsa da hiç dayanak Benim hele hiç günüme koyanak Olamal bunamal ol dayanak Telefonuna mellen koyanak Men sana yaranıp bilemok Değilsen sonaydı taptıranak